Türkiýanyň Istanbul şäheriniň Pendik etrafynda türkmensanly bir aýaly palta bilen öldürmekde güman edilen türkmen raýaty tutsak edildi. Bu barada Türk habar beriş serişdeleri 23 awgustda habar berdi. Istanbul'un polisiýa müdürlüğiniň beren maglumatyna görä 21 awgustda türkmensanly Rozagül Recepowany öldürmekde güman edilýäni anyklamak we tutmak üçin derňew işleri geçirilip başlandy. Polisiýa işgärleri wakany amala aşyran adamyň 29 ýaşly türkmen raýaty Anna Muhammed Y bolundygyny keshitlediler we şüphelini tutsak etdiler diýilip haberler.com neşriniň habarynda aýdylýar. Maglumata görä 47 ýaşly Recepowa 21 awgustda giýje saat 10 töwereginde Ertuğrul Gazi etrapçasynyň Aydos köçesiniň ugrunda yerleşýän ammarda öldürildi. Geçirilen derňew we gözleg işlerinde türkmensanly aýalyň Anna Muhammed bilen internetde tanışandygy anyklandy. Agaç ammarynda işleýän şüpheli Recepowany ammara çağırýar. Anna Muhammed öz aralarında bolan çekeleşikden soň Recepowany palta bilen öldürendigini boyun aldy diýilip habarda bellenilýär. Adatlyk radiosynyň bu barada Istanbul'un polisiýa müdürlüğinden komentary almak boýunça eden synanşygy häzirlikçe netije bermedi. 22 awgustda Türk media serişdelerinde türkmensanlylar bilen bagly ýeni bir habar peýda boldy. Son dakika.com neşriniň maglumatyna görä Türkiýanyň Burdur şäherinde galp pul işi bilen bagly tutsak edilen 6 adamdan biriniň türkmensanyň raýatydy anyklandy. Çiğ köfte öndürjesinde söwda edenden soň bir ulawda tutsak edilen 6 adamdan 3'üsi erkek, galan 3'üsi de aýal bolup, zinanlaryň biri türkmen raýatydyr. Erkekleriň birinde 17.350 türk lirasy, ýagny takminan 2350 Amerikan dollary möçberinde galp pul ele salyndy diýilip habarda aýdylýar. Şeýle onda şüphelilerin kaziýete iýerlendigi we güman edilýänlerden biriniň tutsak edilendigi beýlekleriň kaziýet gözegçiliginde boşadylandygy hem bellenilýär. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklary, işsizlik bilen baglykda Adatlyk radiosynyň yerli habarçylarynyň aýtmagyna görä soňky ýyllarda gazanç gözleginde daşary ýurtlara gidýän raýatlaryň sany görnetin artdy. Türkiýe türkmen migrantlarynyň iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň başyny çekýär. Munyň bilen bir wagtda daşary ýurtlara zähmet migrasiýasyna gidýän türkmensanlylar olaryň duçar bolýan kynçylyklary şeýlede eklenç üçin bekanun işleri ýüzürýän türkmen raýatlary barada häli şindi habarlar peýda bolýar. Türkmenistanyň hökümeti hemişelik ýa-da uzak möhletli esasda daşary ýurtlara giden ýa-da göçen raýatlaryň sany barada takyk maglumatlary ma'lum etmeýär. Ýurdun resmi medeniýeti hem türkmen raýatlary hakda daşary ýurt media serişdelerinde çykýan habarlar barada mesele gozgamaýar. Soňky 15 ýylyň dowamyna döwlet alyk dukanlarynyň tekçelerinden tawuk ýumurtgasy ýitirim boldy diýip 24 awgustda Adatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan habar berdi. Marlyk habarçymyz welaýatyň käbir owalaryny azyk üçünçiliginiň ýagdaýynyň gowşaýanyny habar berýär. Ýumurtga Aşgabatda ilad üçin ýeterli önümli 10 ýumurtga döwlet dukanlaryna 5 manatdan satylýardy diýip habarçy aýtdy. Ýöne onuň sözlerine görä 9 awgustdan bäri hökümet ýeçiligindäki ýymit önümleri satylýan dukanlarda ýumurtga tapdyrmaýar we onuň döwlet suwda tekçilerine haçan dolanjagy ma'lum näl. Ýumurtganyň haçan peýda boljagy belli däl diýip Aşgabatda bir döwlet dukanynyň satyjysy anonim şertde Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azyk üçünçiligi bilen bagly kynçylyklar Mara welaýatynyň käbir owalaryna da gözeýilýär. Adatlyk radiosynyň habarçysy Mara welaýatynyň Garagum etrawynyň ýaşaýjylygyna salgylanyp etrawyň döwlet dukanlaryna ilaty ýeňillikli bahadan diňe unyň satylýanyny, onuň hiliniň yaramazlygyny we ýağ, tawuk buğdu, makaron, ýumurtga çörek we şeker ýaly önümleriň asla satylmaýanyny habar berdi. Habarçy bilen anonim şertde gurrundaş bolan bir marly ýaşaýjy bu ýyl buğday hasylynyň üstünden gezlen buğday alyp galan gallaç hojalyklaryň çörek üçünçiliginiň öňküden gowlaşanyny gurrun berdi. Emma köp hojalykda buğday bolmansaň bir halta buğdaýy 70 manatdan satyn alyp owada kimne haraz bar bolsa şoňa eltip uny wedýänlerem bar diýip ol sözüniň üstüni ýetirdi. Marynyň döwlet dukanlaryna azyk üçünçiliginiň ýagdaýy gowşaýan wagty hususy dukanlarda da harit elýeterligi barha yaramazlaşýar. Hususy dukanlarda azyk ýetmezçiligi açaçan göze ilýär, gün-günden azyk azalýar. Her gün 10-20 teňe gymmatlaýar. Hususy dukanlar boşap barýar diýip habarçy aýtdy. Ol greçka, mäş, makaron ýaly önümleriň hususy dukanlarda azalýanyny, şol sebäpden olaryň gymmat narhdan satylýanyny habar berdi. Dukan eýelerinden sorasak olar
bu ýagdaýy uly bazarlaryň ýapylmagy bilen düşündirýärler diýip habarça aýtdy. Onuň sözlerine görä harytlary lomoy bahadan bazarlardan satyn almagy mümkinçiligi bolmadyk garagumly dukan egeleri olary Bayramaly şäheriniň hususy dukanlaryndan gymmat narxdan satyn alýarlar. Türkmenistanyň resmi taýdan ikrar edilmedik koronavirus keseliniň fonuny ýurtda iýulyň ortalaryndan soň iri bazarlar yapyldy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy döwlet dukanlaryna azyk üçinçiliginiň ýagdaýy barada jekmejik maglumat berýär. Onuň sözlerine görä paýtagtyň döwlet dukanlaryndan towuk etini ýa-da 2 towuk buduny satyn almak üçin onuň gapdaly bilen tu ýa-da möhleti geçen beýleki önümleri satyn almak talap edilýär. 2 towuk budy tuw bilen birelikde 20 manatdan gowrak bolýar diýip habarça aýtdy. Onuň sözlerine görä 1 kilogram towuk eti häzirki wagtda Aşgabatyň döwlet azyk haryt dukanlaryna 13 manatdan satylýar. Türkmenistan 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýeti ykdysady kynçylyklary başdan geçirip gelýär. Hökümet resmiýetleri ykdysady çökkünligi ýylatyň yaramadlaşýan ýaşaýyş durmuş şertlerini, şol hany ýemy tönümleriniň gytçylygyny açaşan boyun almaýar. Amerikan eksperti transkadar taslamasynyň hyýarlygyny, real siýasatdan üns sowýanlygyny aýdýar. Atlantic Council neşriniň eksperti Daniel Stein, transkadar gaz geçirjisi taslamasynyň durmuşa geçirilmek ähtimallygyny sonra gasyna alýar. Global Energiýa Merkeziniň baýry işgäriniň pikirçe, ykdysady peýdahy nukdaýlaryndan seredilende onuň gurulmagy mümkin bolup görünmeýär. Mundan bu taslamanyň öňünde diňe hadaryň hukuk durumynyň uzak wagtlap kesgitlenip bilinmezligi, Moskwanyň we Tehranyň garşylygy ýaly päsgelçilikler bar diýip bilinýärdi. Azatlyk radiosynyň iýul aýynda habar berýäri, Ýewropa öýleşigi Türkmenistan we Azerbaýjan bilen bilelikde Türkmen gaz akymyny günorta gaz koridoryny birikdirmek tagallarlaryny dowam etdirýär we bu tagallarlar günorta gaz koridorynyň işe girdilmegi bilen has güýçlenjegi meňdeýär. Emma muňa garamazdan Abbasa hökümetine 45 ýyldan gowrak işlän we esasan Ýewropa, Ýewrasiýa arasyndaky ykdysady gatnaşyklar bilen meşgullanan hünärmeniň pikirçe bu ýerde jogaba garanyny soraw has köp görünýär. Günorta günnäwer Ýewropadaky müşterileri Azerbaýjanyň Şahdeňiz gaz ýatagyndan ýylda 10 milliard kubmetr tebii gaz berjek günorta gaz koridory energiýa diversifikasiýasyny ilerletse de onuň 450-500 milliard kubmetr gaz bazary bolan Ýewropa ýetirjek täsiri az bolar. Daniel Stein'in bellemegine görä, şu ýagdaý hem Abbasanyň we Ýewropa Birleşiginiň Türkmen gazy bilen gydyklanmagyna ýylda 30 milliard kubmetr çenli goşmaça gaz berip biljek transkadar geçirjisini wagt etmegine sebäp bolýar. Eýsem transmilli geçirjiniň gurulmagy üçin nämeler gerek? Hünärmen Baku, Tbilisi, Ceyhun ýaly taslamalaryň başa baryp, beýlekleriň başa barmalygynyň sebäbini strategik we halkara alymlarlyk merkeziniň çap eden makalasynyň esasynda düşünýär. Gurulun edilýän makalada transmilli geçirji gurmagyň 4 sany möhüm zerurlugy bellenip geçilýär. Olar geçirjini doldurmak üçin gerek bolan newtin ýa-da gazyň kesgitlenen bol çeşmesinden geçirjini maliýeleşdirmek bilen meşgullanýan başarnykly söwda wekilinden, amatly ykdysady şertlerden we siýasy gollugdan ibaret. Daniel Stein'in pikirçe transkadar bardy gurulun edilende Türkmenistanyň ägir duly gaz gorlaryna garamazdan olary täze geçirji üçin ýeterlik gaz berjek kesgitlenen gaz ýataklary ýok. Soňky ýyllarda işe girilen gaz ýataklarynyň ählisiniň gazy uzak wagtlyk şertnama asyna hata ýaktyrylýar. Odal ortaýata gaz bermek üçin ulanylan ýataklarda gazyň miqdary bolsa belli däl ýa azalan bolmaly. Ekspert transkadar üçin ýeterlik gaz berip biljek täze ýataklaryň inňözleşdirilmeligini ýatladýar. İkinci mesele taslamanyň maliýeleşdirilmesi bolup, her wagtda transkadaryň gurulmagy üçin kerişde tapmak jogapkärçiligini öz sınalmak isleýän ýa-da bu işi başarjak maliýe lideri ýok. Egerde bir halkara neft kompaniýasyna Türkmenistanyna pay berilse, bu oňa geçirji üçin gerek bolan ferişdeleri gözläp tapmak we başarnykly maliýe lider bolup çykyş etmek mümkinçiligini berip bilerdi. Emma Türkmen häkimetleri daşary ýurtmaýlarynyň gowry ýerde gaz ýataklaryny özleşdirmek, gaz çykarmak işlerine çekilmegini gadagan edýär diýip ekspert aýdýar.
Emma muňa garamadan transkalar üçin zerur bolan 4-nji faktor fiýaty bolýar näçe diýsen bar ýaly. Hünärmen bu taslamanyň Azerbaýjan we Türkmenistan, Birleşen Ştatlar we Ýewropa Birleşigi tarapyndan gollanylýanlygyny, ýöne bu işde diňe fiýaty bolýan ýeterlik bolup bilmejekdigini, mundan başga orketin hem Türkmen gazynyň Ýewropa bazaryna has uly mukdarda çykmagyna garşy durjakdygyny ýatladýar.